Hemen salam bu Zalotoy Korona'nın üstülen pul pırlap pul kazanmanı öğretecek. Yani Instagram'da koydum story öğrenecekler. Real neken, gatken yazanlar. Hazır öğretecek videonu da kansa görün. Ünsüce dinleyen bu maglumat pullu satılan informasyon. Toys adamlar pul verip öğreniyor bu zadı. Men size mutlaka hiç sadınız gerek ya. Like çağır, komentar yazık. İngo manga sol padarka pul manga sol like komentar. Koyuşturun aşağılarda näme soru kalsa aşağıda yazarsınız men yeke cevap bererim. İnni etmezat, birinci etmezat iki tane adam berek bize. Biriňiz Russiýada, biriňiz Türkiýede. İki tane dost ya iki tane jora. Karoçy birek bire ikiňiz ynanýan adamyňyz bolmasa sebäbi bu pul risk edip pullara karoçy birine tanımayan adamına pul versen uçça puluňyz. Şoň üçin hökman suratda iki tane dost bolmaly, iki tane garnaş ya iki tane jora karoçy go ynanýan adamyňyz. Biriňiz Russiýada, biriňiz Türkiýede. Onun Zalotoy Korona diýip priложение bardyr. Şurada goýjak ýazylşynyň suratyny. Şonu skaçaýat etmeli hökman suratda Russiýadaky. Russiýadaky ýanky Zalotoy Koronany skaçaýat etdi. İşotaydan registrasiýa etdi. Ady, familiýa, pasport danynýa boldy. Hiç il gorkuly zat ýok. Arkany pasport namaňyzy ýazyp beriň. Ondan soňra ikinji etmezat Tinkoff kartyny almaly eline. Tinkoff kartyny alýa. Onam hökman suratda ýadyňyzda saklan. Premium etmeli. Näme üçin premium? Zalotoy Korona'dan urodoňyzda 5 komissiýa urodorýarlar. Düşünüňizmi? Şoň üçin hökman suratda premium ediň Tinkoffy, aňardaky Tinkoffy premium etdi. Premium media alýa siz öz pasportyňyzy danyňyzy oňa berýäňiz, o size Zalotoy Korona'nın üstülen urodýar puly. Näde urodmasyny mena şurada animasiýa goýjak. Boýoňyzda отправить перевод edýäňiz. Zalotoy inni başdan aşağı. Zalotoy Korona'nın aňardaky skaçaýat etdi, registrasiýa etdi, hemme zadyn etdi. Girýär Zalotoy Korona'nın içine. Basya отправить перевод. Turkiýa diýip dur. Turkiýany saýlaýa. Ýokarda valuta wadyr. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Valutany hökman suratda dollar edin. Sebäbi TL durasaňyz bärden siziň TL alyp bilýäňiz, siz minusa gitýäňiz. Hökman suratda dollar bolmaly. Bärde uratjak summaň ýazýaňyz maksimum 4000-5000 urot bolýar bir gedekde. Ýa-da 4000 dollar. Karoçy, biz häzir men size öwredemde 1000 dollardan öwretjek. Näme üçin? Şop size de düşünükli bolar, kelläňiz bulaşmadan imaňa da. Zalotoy Korona ýanky girdiňiz. Hemme ýanky ýazdyňyz dollar, iberden 1000 dollar diýdiňiz. 1000 dollar ýazýaňyz o aşağıda size günü zat çykýanlar. Komissiýa çykýar, toýs komissiýa däl kurs çykýanlar. Kurs. Biziň peýdamyz razniца, kursyň raznicasy. Kurs çykýanlar diýil 61 bir zat şuň 61.05 mi 61.50 mi şoň gal. Biz 60 diýip hasap edeli. Uratjak bolýarsa 60 diýär. 1000 dollarymyz 60.000 rubl bolýar. Düşünüňizmi? 1000 dollarymyz 60.000 bolýar. Inni ýankyn отправить перевод etdi. Tinkoff Premium aňarda Tinkoff kartyňyza kodlaryny ýazışdyrýar boldy gidýär. Gitti pul Zalotoy Korona'dan gitti Türkiýe. 1000 dollar 60.000 rubl. Kartyňyzdan 60.000 rubl çykdy. Bärdäki dostuňyz öz adyna elýär. Dostuň uratmaly. Başga birini uratmaly. Öz dostuňyza birini uratjaňyz. O bärdäki gidýär Zalotoy Korona, Liboy bärdäki ofisine Zalotoy Korona'nın barya ýydymdan pul geldi diýip pulunu alýar. 1000 dollar çekdi. Eline 1000 dollar. 10 sany yüzlük çekdi. Inni o pul alýar da gidýär Tether salmana. Tether 107 2 bir zat toýsun. Tetherim diýile 107 de diýile. Tether alýar. Toş gidýär ofisa Tether ýörüte Tether zat satýan ýerler bar, komissiýa salyp berýändirler. Barýaňyz 1000 dollar komissiýaçynyň üstüne ödäňiz 5 dollar, 6 dollar, 10 dollar. Şoňa her hili komissiýa gidýär. O nivajny esasy. Bardyňyz Tether aldyňyz. Tether aldyňyz diýeli 1000 dollarlyk Tether aldyňyz, diýeli 5 komissiýa salyňyz. 1000 dollarlyk Tether alýaňyz 1000 san Tether. 1000 san Tether siziň aňardaky binasy hasabyny uratjaňyz. TRC 20 üstülen. Düşünün, so ses taýlaňyz TRC 20 toýst aňardaky Russiýadaky ýa-ni size Zalotoy Korona'dan urodan wara öz binasy adresini size uratjar. Size uratjar, size onu ýanky Tetherça berýäňiz 1000 dollaryňy berdiňiz. Bu Tether size 1000 dollar aldy, size Tether atdy oň binasyna. Aňardaky etmezady. Binansa girýär. Binasyna serýär pul geldi, USDT geldi diýip durýar otayda. Ondan soň ýankyny P2P toýst P2P diýilýär. Mesela ýazylşy alokayın P2P P2P karoçy.
Şu tayda zat dur. Şurada screenshot olacak. Son içine giriyen. P2B giriyen. Продать ediyen. Yankı gelen 100 detini. Продать ediyen. Способ оплата. Size haysi banka çıkarsa o. Tinkoff. Ne yapışın Tinkoff'da? Tinkoff'a çıkarıyaz. Tinkoff saylayanız. Çıkya şu tayda. Bir giden satıcılar çıkya. Toys alıcılar. Bir giden alıcılar çıkya. Sizden 100 deti alya. Size rubl veriyor. Seyredeceğiniz kurslarını hemmesi 63, 64 şonyalıktır. İn aşağı 63 bol ondan gımmat oluyor. Seyrediştirin esas zatlara kelleğiniz ağırtmazlar yani köp maşenlik vardır şu P2P'de. Adamlar pulunu zat etti. Siz misal için size uğrattım diye nasamım değil uğradan okşon için hükümet uğrattı pul uğrattım deyip yazara bu yank alıcı. Siz Tinkoff'una da girip barlamalı son yadınızdan çıkarmam. Inni yankı saylayanız hükman galçıkalar saylan galçıka bağ var. Şolar ne için olar uca verifikasyondan geçen bir asnavno şolar abmenlikler olar siz sokmaya iyi olun $1000 zar yok düşündünüz mü? Şoň üçin yankı P2P'de saylanızda galçıka gap ady yazılı gaptılna sarja galçıka vardır. Instagram'daki galçıka ýöne sarsy şoň. Şu galçıka duranın şoňa satýaňyz diýil 63'den satdyňyz. Inni peýda nirde inni daýanç peýda nirde inge satsat diýip sorarsyňyz peýda nirde. 63'den sattınız. 60'dan Zalotoy Koronadan uğrattınız. Şu tayt 3 rubl tapadınız. Başta inni sattı. Yankı Tinkoff'a geliyor. Polnu geli, hasabınız geldiğini hasaplayanız. 60.000 rublunuz var sizin ikinizi. Anırdak size uğrattı 60.000 rubl, $1000. Uğrattı. Inni eline 63.000 rubl var. 63.000. Düşündünüz mü? Şunun sesini yapayım. Dinge zat dele yani kim öğreneti gelen olsa uğradın reaksiya deydim. O dinge reaksiya ile ayağallığına şu var. Karoçi, yankınni 63.000 rublunuz oldu. Size irden 60.000 vardı. Zalatoy'dan uğrattı. Berdek çekti, tetar attı. Tetar siz anarda P2P'de sattınız. İndi size 63.000 rubl var. Peydanı sizin 3.000 rubl. $1000'dan size arasda qalan şu var $50 qaldı. Arası $50. Yani hazır men bu teoretik aytdım. Praktikada $50 qalanı 15-20 alıyor. Her $1000'dan. Näme üçin? Sebebi berde tetarahtanıza komissiya bolýar, kağıt bolýar. Kurs imini 3 rubl qalan ok raznica. 1,5-2 rubl. Edil şuň danlymamen edil şuwal 1,7-1,8 rubl qalýar. Toys 2 rubl ödeýän ok raznica. Käwrünler 3 rubl bolýar. Düşünüňiz, siz günne girip görüp oturmaly Zalotoy Koronadan. Inni kelläňiz bulaşmaz ýaly, kelläňiz bulaşmaz ýaly. Gün 3-4 söz aýtjak bolayyn. Aňardaky Zalotoy Russiýadaky Zalotoy Korona priложениýadan size pul uğratýar. Siz onu berden Zalotoy Koronadan çekýäňiz. Ol aňardaky kodu zat uğratýar, orja düşünýänsiňiz, gater we wapşe hissat bilmeýän bolsaňyz, kommentariýada ýazyň. Aňardaky size pul uğradandan soň size kod çağış uğratýanlar. Şo kod bolmasa referans şonu siz çekip bilmeýäňiz. Şo kod çağış uğratýar, screenshot edip sizden berden çekýäňiz. Barýaňyz Zalotoy Koronaňa dileýnese pul çekdiňiz. Tetar ýatyrdyňyz oň hasabyna, Russiýadaky hasabyna. Tetar ol aňyrdan P2P'den satdy. Galan inni diýil 63.000 boldy. Ýani 60.000 rubluňyz 63 boldy. Raznica 3.000 rubl. Heriňizde 1,5. Inni näme etýäňiz? Ol yeni uğratýar şonu. Şoňalyk näçe uğradasyň ese uğrad bermeli. O hiç ýyl agraniçeniýa ýok. Aňardaky bäri bir agraniçeniýa bir adamyň adyny 20.000 25. Yo 20.000 18.000 şoňa bir zat gelýär. Onu özüňiz görürsiňiz. Seredişdirin. Karoçy bir adamyň adyny 20-25. Ondan soň öz adyňyz bolsa eçeňiziň adyna, doganuňyz adyna kim berdi Türkiýede, kim garnaşyňyz bar bolsa ýa dostsyňyz bar bolsa şolaň atlaryny uğratdyryp haýyş edip gidip şoň bilen çekip bilýäňiz. Ýene bir gede gaýjar seredin. Aňardaky Zalotoy Koronadan pulu uğradýar size. Zalotoy Korona priложение telefona skaçad edýär. Size telefondan pul uğradýar. Tinkoff kartyň üstü bilen pul Tinkoff kartdan gidýändir. Tinkoff kart hökümet uratyp premium etmeliler. Uğratdy. Siz berden Zalotoy'a bardyňyz, çekdiňiz. Puluňyzy el jagyşyňyz aldyňyz, gitdiňiz tetarçylaryň ýanyna, tetar ýörte salýan ýerler bardyr. Türkiýanyň içinde bilýänsiňiz. Puluňyzy berdiňiz, üstüniň komissiýasyny төлediňiz, uğratdyňyz aňary.
Aňarda kamyanky binasyň içine gire P2P'den satýar. İsteseniz 5 sençden satyp bilen ýöne mene binasda satamasyň size şoňky binasy diýdim. Prinsipi ikisiniň arasynda käwat 20-30 kopek oýna, ol 3 köşk satjak. Şoň ýalyk siz mysal üçin diýelim, $15-20 galym, $50 galym. Günüň dowamyny isteseniz 10 gezegen pırlap bilýäňiz. İsteseniz 20 edek pırlan geçişseniz ýöne praktiski yetişip bolanok pırlap bolan $1000 4-5 gedek 6 gedek. Aňardaky şu usturjy işlese, sizden bärden şu usturjy işlesen bärde Zalto Koronalarda zatda oçur bolansoň gün bardyňa çekip bolanok da oçurudur ondan soň çekmeli. Düşünüňizmi? Inni riskler näme? Risklary mana öwrenmeli. Riskler ýanky aşakda bara P2P'de satýaňyzda aňardaky pul sol pul hasana düşmäke pul alym diýmeler. P2P'de satýaňyzda деньги получили knopka çykýanda şonu basmeler. Pul realne şoduňyzda gelýänçe. Ýanky Tinkoff'uňyzda ýatar, imini ýatmaly, priложениýanyň içine girip siz görmeli, ýatyp durýar diýip. Ondan soň uje деньги получили edýän binas avtomatik sen hazandan onu atyp goýýar täperi. Şo taýda biziň razniçamyz näme? Peýdamyz nämede? Zalotoydan $60 alýas, binasda 63-den satjaz. Şo taýda 3 rubl peýdamyz. Düşünüňizmi? Ana bar peýda şol. Imni bu Zalotoy Koronaň üstülen işlemek. Başga da skemalar bar, başga da svязкалар bar. Egerde şu video normalca prosmotr, normalca like, normalca kommентарий alsa, eýlek svязкалара möwreçek, has köp pul galýan svязкалар. Düşünüňizmi? Has köprek galýar. Öňe paka başlamak üçin ingolsa Zalotoy Korona kelle agyrsy ýok. Hiç ýagdaýda. Bak käwaç kelle, o lüboy kellar, abyşny işleýänler de kelle agry bar. Şoň üçin başda zatda Zalotoy Koronadan başlan boldy. Inni Binance'da kimde Binance ýok bolsa, Türkdäken Binance kaç edip registrasiýasyny verifikasiýa, aňardakan Binance registrasiýasyny verifikasiýasyny. Aşakda Binance'ın sylkasyny goýjak, Bybit'in hem sylkasyny goýjak. İkisinden bulunun. İkisem nadejny birje aşakda sylkalary men referal idimden girip registrasiýa verifikasiýa edene. 20% skidka komisyonu ondan daşaram $4,000 için bonus alıp biləňiz. Kakras pul pırlajaklar size. Eger siz görünüş $1,000 atsanız, prinsipde $20-30 ýalyk Bybit'den Binance'am bonus berip bilýär. Aşakda hemme sylkalar. Inni video göwnüňizde ýaran bolsa, real polezny bolanlar diýip pikir edýän näme üçin sebäbi bu realne satylýan informasiýa adamlar pul berip öwrenýärler muny. Şoň üçin men size hemme zat muço aýdyp berdim. Sizden indi like, kommentary, polny basışdyryň, başga da svязкалар öwredeýinmi? Ýazyň ona maşakda, basyn. Ondan soň hökman suratda şunu pırlak görürsüňiz, peýda gazanarsyňyz da. Maňa ýazyň, pırlak gördüm, peýda gazanam diýip. Hökman ýazyň, kommentaryda ýazyň, Instagramda ýazyň, jogap bermesem men ýazyň karoçy, men seron okaryn. Şoňalak na video, polezny video, maksimalny, realne pul gazanyp bolýar. Günne iň azyndan $50 heriňize 2 adam ol işlesin. Heriňize $50 arkaýynam aýryp bilýäňiz. Egerde $1000, $2000 pırlasaňyz, arkaýyn köp pul pırlasaňyz, köp aýryp bilýäňiz. Düşünüňizmi? Häzir diýelim $1000'dan $20 galýan bolsa, $10,000'dan uje $200 galýar. Toýs bir san $10,000'ňyzy bir gedek pırlaýaňyz, size $200 pul galýar. Arasy heriňize $100. Düşünüňizmi? Şoňala karoçy akyllyca hereket edin, akyllyca targaba edin, akyllyca biznes edin karoçy. Janyňyz sag bolsun, dawajy.